Salam dostlar, kanalyma hoş geldiňiz. Bu gün size Akyş Saparowdan Jahan bolmady atly aýdym akkordlaryny görkezdim. Aýdymyň original tony mi minordan gidýär. Ritmi hem şeýle. Aýdymyň sözleri hem-de akkordlary ýazylgy suratyny Instagram sahypamda paýlaşdym. Şol ýerden görüp, öwrenip bilersiňiz. Wideo göwnüňize ýaran bolsa kanalyma agza bolmagy hem-de laýk goýmagy ýatdan çykarmaň. Soragyňyz ýa-da aýdymyň haýsy aýdym akkordlaryna gelmegini isleseňiz aşakda belläp geçiň. Indiki wideolarda görüşýänçä köp sag boluň.